Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şowuny sanyna. Türkmenistan bilen Russiýanyň sowda dolanşygy 58 götürüm artdy. Türkmenistan bilen Russiýa bilim hyzmatdaşlygyny ösdürer. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna saýlawlar 50 million Amerikaly ses berdi. Arkadag topary Abdyş Ata toparyny 2 nol hasabyna utdy. 2024-nji ýylyň 7 aýynda Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky haryt dolanşygy 2023-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirileni 58 götürüm artdy. Bu barada Türkmenistana saparda bolan Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornwasary, ykdysady hyzmatdaşlyk goýunça hökümetary Türkmen Rus toparynyň Rus bölüginiň başlygy Aleksey Averchuk belläp geçdi. Türkmenistan bilen Russiýanyň özara sowdasy okuny özüşi eýedir. 2024-nji ýylyň 7 aýynda sowda dolanşygy geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirileni 58 götürüm artdy. Özara sowdanyň göçörüniň okuny depkende saklamak üçin Türkmenistan bilen Russiýanyň degişli edaralarynyň arasynda hyzmatdaşlyk ösdürmek bagatda Türkmenistanyň hökümeti bilen Russiýanyň hökümetiniň arasynda 2025-nji 2027-nji ýyllar üçin ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň tasamasy işlenip düzüldi diýip Aleksey Averchuk Aşgabatda geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk goýunça hökümetary Türkmen Rus toparynyň mejlisine belläp geçdi. Russiýanyň vice-premieri 2025-nji ýylyň başynda hökümetary Türkmen Rus toparynyň nowatdaky mejlisini geçirmek gözüňe tutulýanyny belläp, şonu ozal kazandan lalaşyklaryň ýerine ýetirilişine hem-de geljek üçin beýilnamalary seredilejekdigini aýtdy. Ykdysady hyzmatdaşlyk goýunça hökümetary Türkmen Rus toparynyň başlyklarynyň dowuşugyna bagşlanan Russiýa wekiliýetiniň resmi saparynyň çäklerini Russiýa Federasiýasynyň Magarov ministriniň ornwasary Andrey Karnev bilen Türkmenistanyň bilim ministriniň ornwasary Ataýewiň dowuşugy geçirildi. Gepleşikler bilim ulgamyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň we möhüm meseleler goýunça tejribe alşman geljek uğurlaryny aralyp maslahatlaşmaga bagşlandy. Taraplar ykdysadyň esasy pudoklary üçin işgärleri çalt taýýarlama gönüktirilen professionalitet adly Rus maksatnamasynyň tejribesini alşmagyň mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Türkmen tarapy işberjileriň sadaşykly goşulmagy bilen okutmaň möhletlerini netijeli gysgatmaga gönüktirilen Russiýa çemeleşmelerini, şeýle hem usullaryny öwrenmäge gyzyklanmasyny beýan etdi. Russiýa tarapy Türkmen hünärmenleriniň maksatnamasynyň usuliýeti we hünärmenleri taýýarlamaň ýöreleri bilen iş ýüzüne tanışmak üçin tanışdyryş saparlaryny guramagy teklip etdi. Pedagog we akademik ölçegler meselesine aýratyn ünserli. Bu ugurda bitew we jemleýici synaglary geçirmek mümkinçilikleri, şeýle hem 11-nji synplar üçin ýeketäk döwlet synagy we 9-njy synplar üçin esasy döwlet synagy ýaly synaglary geçirmek Rus tejribesi boýunça tejribe alşmaň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Bu synaglar Rus bilim ulgamyny okuwçylaryň bilimlerini bahalandyrmakda möhüm bolup, orta we ýokary okuw mekdeplerine girmäge standartlaşdyrylan şertler üçin edýär. Şeýle hem şu ýylyň mart aýynda Akylly şäher Arkadagda geçirilen matematika goýunça halkara olimpiadada Rus okuwçylarynyň üstünlükli çykaşlary aýratyn bellenip geçirildi. Türkmen tarapy talypleriň ýokary netijelerini we işçiň özara gatnaşyklaryny bellemek bilen bilim we meden gatnaşyklary giňeltmek üçin şeýle şäherleriň möhümdigini tekrarlady. Mundan başga dowuşukda Aleksandr Sergeyevich Pushkin adyndaky Türkmen Rus umum bilim berýän orta mekdep üçin goşmaça binanyň gurulşynyň meselesi hem aralyp maslahatlaşyldy. Taraplar bu tasamanyň durmuşa geçirilmegini dowam etdirmek we gurulşyň başlamak üçin zerur çäreler aralyp maslahatlaşmak barada ılaşdylar. Dowuşyň ahyrynda taraplar medeni we bilim gatnaşyklarynyň howtolandyrylmagyna goşun boljak akademik hereketligi ösdürmek we Rus ýokary okuw mekdeplerinde Türkmen talypleri üçin kwotalar köpeltmek ähmiýetini nagtadylar. Mälim bolşaly dünýä jemgyýetçiliginiň ünsini özüne jemleýän 5-nji noýabrda geçirilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezident saýlawlary üçin wagtyndan öň 50 milliondan gowrak Amerikaly ses berdi. Bu barada Axios portaly Florida Universitetiniň wagtyndan öň ses bermek boýunça maglumat ulgamyna salylanyp habar berdi. Deslapky maglumatlara görä wagtyndan öň ses bermäge gatnaşan saýlawçylaryň 39 götürme Demokratik Partiýasynyň 36 götürümne goly bolsa Respublikan Partiýasynyň saýlawçylarydyr. Şeýle hem ses beren saýlawçylaryň 41 götürümi 65 ýaşdan ulu bolan saýlawçylardyr. Habar berilişine görä 2020-nji ýylda saýlawlarda wagtyndan öň ses bermäge 100 000 saýlawçy gatnaşypdy. Odal hem habar berişimiz ýaly düýün Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň häzirki prezidenti Joe Biden hem wagtyndan öň ses beren saýlawçylaryň biridir. Basir 2 ýyldan beri futbol boýunça milli çempionatymyzyň çempionu Arkada futbol topary halkara ýarışlaryna üstünlükli çykyş edýär. AFK-nyň Çağırş ligasynyň 1-nji tapgyrynda Maldiva adalarynyň Maze toparynyň 2-1 hasabyna üstün çykan çempionumyz Gırgyz Respublikasynyň Abdyş Ata toparyny 2-0 hasabyna utdy. Mälim bolşýar Arkada topary ýarışyň B toparçasyna wekilçilik edýär. Bu toparçanyň dowuşuklary Kuweytde geçirilýär. Arkada Abdyş Ata we Maze toparlarynyň daşary hem toparça ýer eýeläriniň Al Arabi topary wekilçilik
yetekçilik edýär. Kuwait şäherindäki Al-Kuwait stadionuna geçirilen dowuşlukda arkadag topary 27-nji minutda Şahmamet Hydyrow hemde 50-nji minutda Bäşim gollary bilen ananly ýeňiş gazandy. Toparçanyň beýleki dowuşugynda Maziýa bilen Al-Arabi dowuşup, bu dowuşlukda Al-Arabi topary 2-0 hasabyny üstün çykdy. Ine mehriban müştaglar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimizden indik sanyny görüşýänçek hoşda bolun.